Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäheriniň golaýynda 16-njy awgustda ýerden 5,13 barly ýer titremesi boldy. Bu barada Reuters habar gullugy Germaniýanyň geologiýa ilmleri merkeziniň maglumatyna salgylanyp habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýer örenmesining netijeleri barada käbir maglumatlary toplady. Bu arada Türkmenistanyň döwlet heýetçiligine köpçüliklerini habar berişleri işleri we elektron neşirler TV hadise barada habar bermedi. Yer örenmeleri barada habarlary çap edýän Earthquake List neşirine görä sarsgyn çarşamba güni Aşgabat wagty bilen ýerden 6 saat 37 minutda Türkmenbaş şäheriniň 31 kilometr demirgadyk gününe guruna 45 kilometr çuňlukda boldy. Germaniýanyň geologiýa ilmleri instituty sarsgynyň çuňlugyny 48 kilometr hökmüne hasap aldy. Sarsgynyň merkezi Türkmenistanyň möhüm syýahatçylyk sebitine, Hazaryň kinaryna awada syýahatçylyk zowlugyny golaý bolup Azatlyk radiosynyň habarçysy deňdiň ýakasyna köp gatly mehmanhanalarda diýinjelýän syýahatçylaryň sarsgynyň ýyzyany gorkuýuny başdan geçirenliklerini habar berdi. Kızılsuw adasyna 1960-njy ýyllarda gurulan 20 töwereg köni bina sarsgynyň agyr ziýan çekipdir. Şeýle-de ada gatnaýan gäm gatnaglary togtudylypdyr. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň Kızılsuw adasynda ýerleşen harby bölüminiň binasyna hem zeper ýetipdir. Adam ýetkileri barada maglumat ýok. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 16-njy awgustda giýişlik sebitden maglumat berdi. Sarsgyn Türkmenbaş şäherine ýyla tarasyna dowul döretdi. Yer titremesiniň ýygyany adamlar howsala bilen öýlerinden daşary çykdylar. Käbir binalarda keçi jaýryklar emele gelipdir. Şeýle-de sarsgynyň ýygyany şäheriň ýanygyç beketleri ýangyn döreme howpy bilen baglylykda günüň ikinji ýarymyna çenli öz işlerini togtatdylar. Häkimlik resmiler yer titremesinden 3 sagat soň sarsgynyň gaýtalanmak ähtimallygy barada ýylaty duýduruş berip adamlary seresaplyga we hüşgärlige çağırdy. Ýöne TV hadisanyň ýygyany adatdan daşary ýagdaýlar gullugy ýa-da beýle gulluklar işçiňlik görkezmedi. Operativ işleýän gulluk ýok diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Habarçymyz hadisanyň ýygyany awaza syýahatçylyk zowlugyny diýinjelýän käbir adamlaryň diýinjelişini möhletiniň tamamlap öz sebitlerine gaýdanlyklaryny habar berdi. Awazada diýinjelýän adamlar ýerden gaty gorkandyklaryny aýdýarlar. Onka gatly binalaryň ýokurky gatlarynda yer titremesi has gorkuly duýulypdyr. Diýip habarçymyz maglumat berdi. Yer sarsgynlaryny öňünden çaklap bolmaýar. Türkmenbaşynyň ýaşaýjylary seismik taýdan işçiň sebitde 1970-1980-nji ýyllarda gurulan köp gatly jaýlarda ýaşamagyň öz janlaryna howp awandyrýanyny aýdýarlar. Balkan sebitinde yer sarsgynlary gaýtalanyp durýar. Ýöne seismologiýa döwlet bollugy bular barada ýylaty habar bermeýär. Diýip bir türkmenbaşly ýaşaýjy aýdýar. Türkmenistanyň köpçülikleriniň habar beriş serişdeleri ýurtda bolup geçýän adatdan daşary tebii hadiseler barada habar bermeýär. Şol bir wagtda türkmen hökümeti bular barada beýanat çap etmeýär. Yer sarsgynlarynyň täsiri ýylan sebitleriň ýerleşýän ýeriniň düzümine baglylykda üýtgýär. Türkmenbaş şäheri dagly daşly zonada ýerleşýär. Hudaý gorasyn. 7-9 barly yer sarsgyny bolsa, köne jaýlar betonyň aşagynda galar. Döwlet betdagçylykly tebii hadiselerde howslar çykmaýar. Gaýtam pazgaly wakalary gelecek bolýar. Diýip Türkmenbaşly bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosy Türkmenbaşda bolan yer sarsgyny barada Balkanyň sebit häkimetlerinden tesbir alyp bilmedi. Türkmenbaşda bolan yer titremesi bu gedek türkmen ýolbaşçylarynyň awaza milli syýahatçylyk zowlugyny diýinjelýän wagtyna gabat geldi. Şu günler diýinjelişde bolýan prezident Serdar Berdimuhammedow awazadaky diýinjelişiniň ýygyny yer sarsgynyndan 2 gün öň 14-nji awgustda Aşgabatda dolanypdy.